Hemmämiziň tanýan Albert Eýnşteýn barada iň uly ýalanlardan biri, bu adaty adamlar beýniniň 3%, 5 prosentini ulanýan bolsa, Albert Eýnşteýn beýnisiniň 10% prosentini ulanandygy we şonuň üçin hem akylly bolandygy baradaky pikir. Bu elbetde dogry däl. Ilki bilen beýnimiziň näçe prosentini ulanýandygymyz baradaky pikir düýbünden ýalňyş. Her bir adam beýnisiniň 100% prosentini ulanýar. Bu elbetde beýnimiziň ähli bölekleriniň bir wagtyň özünde işleýändigini aňlatmaýar. Eger siz kesel däl bolsaňyz, beýniňiziň hemme bölekleri gerekli wagtda we gerekli şekilde işleýär. Aslynda Eýnşteýniň beýnisi ortaça erkek beýnisinden ep-esli kiçidi. Ýagny ortaça erkek beýnisiniň agramy 1336 gram bolsa, Eýnşteýniň beýnisiniň agramy bary-ýogy 1230 gram bolupdyr.